Bu gepleşigimizde biz iki misal getirmekçi. Olary diri görkezin kampaniýasy Türkmenistanyň türmelerine zor bilen ýitirim bolanlaryň sanawyny täzeledi. 2002-nji ýyldan bäri ýitirim bolan 162 hadysany resmileşdirdi. Ýöne gepleşigimizi 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda bolup geçen iň soňky waka bilen başlamaga makul bildik. 20-nji oktyabrda Russiýada ýaşaýan 1983-nji ýylyň 13-nji dekabrynda doglan Türkmenistanyň raýaty Azat Isakow polisiýa meniň ýdymdan geldi diýen soňky habaryny iýerdi. Şol günden başlap ondan habar ýok. Şondan soň aktivistler we adam hukuklary goraýjylar Azat Isakowy gözläp başladylar. Soragylar dürli guramalary şol sany Russiýa Federasiýasynyň prezidentine we Russiýa Federasiýasynyň içeri işler ministrine ýazylan hatlar iýerildi. 11-nji noýabrda Russiýanyň içeri işler ministrliginiň jenaýat agtarış bölüminden jogap geldi. Onda 2021-nji ýylyň 22-nji oktýabryna Azat Isakow Domodedowa hawa mendilinden Türkmenabad şäherine uçdy diýilýär. Azat Isakow aşakdaky soraglar düşnüksiz bolan üçin zor bilen ýitirim bolmagyň pidasy bolup biler. Kim we haýsy sebäplere görä onu tutsak etdi? Haýsy esas üçin Türkmenistana sürgün edildi? Näme üçin oňa aklawjy ulanmak hukugy berilmedi? Jezalanlar şowpy sebäpli onuň Türkmenistana gaýdyp gelmek islemeýändigi mälimdir. Şonuň üçin sorag: oňa haýsydyr bir mejbur çäreler ulanyldymy? Karantin çäklendirmeli sebäpli ýygyderli gatnawlar Türkmenistana ýok. Onu haýsy uçuş bilen ol iýerildi? Ikinji misal, ümsüňizi çekýän başga bir mesele Türkmenistanyň halkara borçnamalary ýerine ýetirmezligi. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komiteti 2018-nji ýylyň 6-njy aprelinde 2006-njy ýylda bir türkmen türmesinde öldürilen Azatlyk radiosynyň jurnalisti we adam hukuklaryny goraýjy Ogul Sapar Muradowanyň hukuklarynyň bozulmagy üçin türkmen häkimiýetleriniň jogapkärçiligi barada karar berdi. Geňeş Muradowanyň ýaşaýyş, gynamalardan azatlyk, adamyň howpsuzlygy, adalatlyk kadiýet we söz azatlygy hukuklarynyň bozulanyny kesgitledi. Komitet Türkmenistan hökümetiniň Muradowanyň esassız tutsak edilmegi, gynalmagy we tutsaklykda ölümi barada bir tarap derňew geçirmäge borçludygyny aýtdy. Şikaýetçiniň we Muradowanyň maşgalasynyň beýleki agzalarynyň hukuklarynyň dolu dikeldilmegi üçin etmek, şol sanyna adalatly kompensasiýa we Muradowanyň adyny awraýyny aklamak, adwokata we maşgala agzalaryna jesediň netijesini, kadiýet diňlenşiginiň ýazgylaryny we hökümüň tekstini goşmak bilen derňew barada ähli maglumatlary berilmeli. Bilşiňiz ýaly Muradowa 2006-njy ýylyň 18-nji iýunynda tutsak edildi. Milli howpsuzlyk ministri G. Aşyr Muhammedow ýylatyň arasynda näýilik döretmek we daşary ýürüýte hyzmatlaryny we garşydaş merkezler bilen aragatnaşyk saklamak üçin Muradowa we beýleki iki aktivistiň töhmetçilikli maglumatlary ýygnamaga gatnaşanyny ma'lum etdi. Halkara näýiliklerden gyzga batsaň, siýasy aýyplamalar başga bir aktivistiň awtowlugyna goýulan patronlary kanun saklamakda aýyplandy. Ol 2016-njy ýylyň 25-nji awgustynda Aşgabat vilayetiniň Azatlyk etrap kadiýeti tarapyndan Jenaýat kodeksiniň 2-nji bölüminiň kanun ýaragy saklamak 287-nji maddasyna laýyklykda iş kesildi. Ol 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. 2006-njy ýylyň iýun aýynda tutsak edilenden soň ol tutsaklykda saklandy. Soň bolsa owadan depe türmesinde AHT-2 türmede oturanlygy belli boldy. 2006-njy ýylyň 14-nji sentýabryna gynamalaryň ýyllary bolan jesedi jaýlamak üçin garnaşlaryna gowşuruldy. 2006-njy ýylyň dekabryny türkmenleriň Azatlyk radiosy tarapyndan hukuk goraýjy etaranyň işgärlerinden alynan resmi däl maglumata görä Muradowa owadan depe türmesinde gynamalar wagtynda sorag edilipdi. Garnaşlary onuň milli howpsuzlyk ministrliginiň Aşgabatdaky tutsakhanasynda gynamalardan ölenligini çaklaýarlar. Bularyň hemmesi Sapar Murat Niýazowyň döwründe bolup geçdi. Berdimuhammedowyň rejimi türkmen maşynyň awtoritar rejimine dogry baha bermedi we Birleşen Milletler Guramasy Adam Hukuklary Komitetiniň kararyny ýerine ýetirmedi. Şonuň üçin Ogul Sapar Muradowanyň öldürilmegine günäkär bolup galýar.